Assalamu alaykum, ehran vatandaşlar, edildiler YouTube kanalımın ağzı bir dinleyicileri. Otuyorsanız bizem diktirimiz yok, bizem otuyoruz mehribanlar. Elbette hem geçmeliyor, gitmesin, täze sani, kutusanam 20. sani, elbette bir näçegede kaýş edilen mihmanlar çağırdık. Aslında bu gitmesik 10. sani bolmaly. Ýöne mihmanlaryň töwelemi aladalar köp bolan soň bizem özleri ýaly yok deyip durmadık. Şoň üçin garaşdym. Men näme men garaşman gowurýan. Garaşsam, sebäbi şu bir zada okkuny ýöräňde ýa gaýsam şu ok özüme degýär. Şoň üçin 20. sani bir mundyň içinde diýjek zatlaryň diýip halka ýetirip bilýän aktörler, komikler, satirikler. Komik bilen satirler her türlü tapagy aýradyr mehribanlar. Elbette Turkish Pırlampas diýip Mar welaýatyna alyp gaýdan lakamny aýryp Turkish Akmuradow şeýledi Aýgül Allanazarova. Haşana ýazarsyňyz näme jigiňmi diýip. Hawa jigim. Jigimem çağıryp görýän näme gepleşik. Näme näme agdaýlar? Gowam Allanazarowlar ot ýaly ya. Ha, näme reýden bolmaly. Yeni birimiz var bizim. Şeýlemi? Ýunus Allanazarov. Allyňyz ya. Hudaýa şükür. Bolýa. Öňüň gowmy? Gowam. Sanyň sagmy? Şükür. Tutturdyňa zink edip ahirem bar her gedek eýle beýle gowum zaryňyz sag. Bu gapdaly pırlansa bu gapdaly gelýär. Bu gapdaly pırlansa bu gapdaly gelýär. Şeýlemi? Aýgyrjan sen näjim? Gowsun. Ýasyn töwelimi. Ilkelene kiňde de men köp sagwardyň edýän işlerini üçin. Halka ýa-da de bellek geçdim. Bir mundyň içinde diýjek zadyňy kansokan nokat goýan ikiňden başga ýok ýaşlaryň içinden şu. Şonu şu Türkmen sunuwatyny şu ikiňi tatdyňyz diýsem men gaty ýalňysam ýok, ötegesdigim bolma. Bir mundyň içinde. Käwatda bir mundy diýtiriňiz ýok. Näde kelläňe de gelýär, nerden gelýär, o zatlar durup geçerdi. Bugün näme Turkish Aýgül geçmeliýoryň täze sanyny töwelemi hawa Jübistan 20. sanynyň netiýeňde boldy. Elbette bugün näme şu geçmeliýory ýakynyň ýardym bilen ýakyn ýol täýatçylyk kampaniýamyzyň studiýasyny ýazga başlajak boldur. Ýakyn ýol täýatçylyk kampaniýa köp sagwadyny aýdýar. Gelin ine ýakyn ýol täýatçylyk kampaniýaň esaslandyrjy olursa ýürüýte sizi begenler ya. Sağ olun. Töwelemi. Bizden de Netiýesin. kavuşmayıp. Dörlü oturmasyn öýt açardyň. Alyp öwrenen. Reklamet baran ýerine alyp öwrenen. İkiden. Çağadan okuw geleneken o zatlary bilen okdy. Muna öwredipsiň aýtanda. Halipa'da. Halipa şähert ha. Ozurtup bar ya. Ýerde goýar hiç malmas şonu. Koymam ya. Ay O bu goýar ýerde. Ýa, takdajakmy? Taklayla. Tapady. gidip bar ya kap göräýin bilen. Goýar tıksan, goýar. Kinyo. Goýar. Ýakyn ýol nämetidi elbetde näme sowada ulsa keçip ýok. Tidi bir begendirmek maksady bilen bir gepleşiginde bir ihmany bolmagy köp sagwardan aýdýan janymy sagwardy. Indi Turkish qyskazyk ilk bilen senden başlary qyskazyk gawa nerede dogullyň näçin ýylýar kandurmak gerekkä başgalar bardy bellek geç. Onu sonra şu sorawy aýgülede geçirer. Mon gepleşiň başyna duýdup geçeýin, men gepleşiň erken arkaýyn. Arkaýyn gülüşip tegisip oturup diýilzak getdi. Ýatmany tikki. Yatmadymy diýen aşa. Yatamda da görünjek zadym ýok beýim. Awa. Kiçire ýok beýim gaty golpup golýar aýy. Ulu bolýar. Muňa geçsen bolmasa. Skop ýodur. Içine o kola ýa napit, başga napit durýdy oturma. Sen golýadam. Ýa badamyň stop zat diýip tädin demlemeler. Ýok, arkaýyn ber. Görýän tany isra otur. Kofe maşyna. Özüm Mar welaýatynyň Murwap etrawynyň Azatlyk daýhan birleşiginden dünýäýinden Maşgalada ýekeçe çaga. Sen özüňe maýtyp geçä. Ha? Sen näme? No lokal 10 ýyl 93. No ýawr. 93-nji ýyl no ýawr aýynyň 9-y. Ha, tuweleme. İkinji suratyn ýene näme bolursyň pasportyna. Oy, oňam nemesi bar ente. Awa. Maskalan barada. Maşgalada özüm ýekeçe çaga owul gyýyr, uly kiçik ýat ýok. Şeýlemi? Ýeke owul.
Ecem ma kakama gelinim ma yekece de oğlum ma. Tuğulama. Ondan sonra Köp peşan da o kenin ha. artık başka yok diye mi? Artık tak yok kene. Eyvallah Tuğulama. vallahi. Sana tavartın. Ondan sonra 2000 yılla öz ovamda 20. orta mektep, Murgabet'te 20. orta mektebine kovardık. 10 yıldan soň Murga bitiren öldün mi sen? yok ovasında. Haysı abi. Azatlıkta yıkan öleşik. Azatlık kolonuna haysı oluyor. Murga bilyen öldüm. O Leylin ma. Pelvan ovasını bilyen pelvan almaz. Edil şolova geçmeyken birinci o biz Murgab'dan çıkayandı. Ha düşündüm. Ondan soň bizden aňyrda pelwanyň ovasy var, Halipalyň ovasy var. Ondan soň umumanam aýşeýdip okudan soň 10 ýyl okudan soň 10 aylyk studiýa bardy. O Sunuwada studiýasy bardy. Şoňa okuw berdim. Ondan soň onu Toro Medeniýet Institutyna 2017-nji ýylda okuw berdim. 2016-njy ýylda tamamlap Marwelatyň Kemini adynaky drama teatrına işe vardım. 6 ayda 2 yıl işledim. Ondan soň Watan ulluğuna öttüm. Soňlukdyň aýda ordan. Goradym da 2 ýyl goradym, ondan soň adetdim. Aýşy hoja bilen. Näme gülýän, näme? Bu esere çok goran ala. Hoja bilen gorasyňy gördüm la aýşy. Allah. Ondan geldim 2 ýyl Watan ulluğundan gelip ýene de 2 ýyl işledim teatrda. Ondan soň teatrdan çykdymda sowda etdim. Bir ýerde köýke diýjem atyp berdin aýdy. O aýdy ýana. Ýerde ýigde müňdürlük hüner az diýip. Öwrendiň ha. Ondan soň sowda etdim, ondan soň ne 1,5 ýyl boldy. 2024-nji ýylyň sentýabrynda da paýtagtymyza geldim. Ne şu işlemi bilen kıyskaça. Atwawy. Aýgül Allah nazar wa familiýa terede familiýa. Agramyň familiýadyr. Men Aýgül. Aha. Özüm aslym Lewaply, Lewap velaýatynyň Doğulan ýeriniz? Yok. Ha. Ejem kakamyň doğulan ýeri Lewap velaýaty Garawek owletrawy. Men bark gördüm otay. Ýöne özüm bärde, önübestim bärde doğuldum. Aşgabat şäherinde doğuldum 2005-nji ýylda. Oktýabr aýynyň 7-sine. Näme? Hawa 7-sine. Näme bir anamyň okul näme ýa? Yok, 7-sine 2005-nji ýylda doğuldum Aşgabat şäherinde. Soňçy bäri lisegem bolýa. Gäme göçüp geldim. Haçan doğulanı belli de soňçy hetdi bir küçüğünü belli ýa. Suat nerede ýaşaýan? Gämide ýaşaýan. Töweleme. Täregem de köňeme. Gämide. Doktor ýaşaýan. Dawa yok hiç ýa sanadat ýani yok. O 2005. Onu ýyny aýdyp berin. Bolýa aýdy. Bir masala da gatýarýa-da. Gödük guruluş ýa. Bolýa. Ýydim dogam edýärjimsen. Ondan Könegämde ýaşaýan 2012-nji ýylda Aşgabat şäherine 45-nji orta mektebe girdim. 2023-nji ýylda orta mektebi tamamladym. Gön şo ýylam Medeniýet institutyna girdim. Ýöne ol aralykda 4-nji klassdan 9-njy klassa çenli Gämidäki Medeniýet öýüne Gülle ýaşlyk tans toporuna gatnadym. Gülle ýaşlyk gatnadymmy? 5 ýyl. Bäşim agady. Bäşim Gökçaýew ýolbaşçymdy. Pahyr bolup bu. Bilýän, men isledim. Bäşim Gökçaýew. Şoň tansçysydym. 5 ýyl çäreler, azada merjendenler atnaşýadym. Şo wagt ýöne tansa höwes edýärdim. Aýdym aýtdym merjendenler. Yok, tans. Şonu bildim. Tansa höwes edýärdim. edýärdim. Tansdan höwesem gaçdy. Tansdan höwesem gaçyrdylar diýsegem bolýa. Kim gaçyrdy? Ay, bada täpler. Soň artistçylyga has höwesem artdy. Soň 2023-nji ýylda orta mektebi tamamlap Gön Medeniýet institutyna girdim. Ýöne aktýorçylyk hünärligine tapşyrdym. Olar meni kino rejissora geçirdiler. Aktýorçylyk okuýup bar eken ýerlerde ha. Ýödüm, şoňa tapşyrdym, ýöne kino rejissora geçirdiler. Meni kino rejissora ugruna geçirdiler, ýöne ogram gowken. Sizi görüp hasam bildim, şol ogrum gowdugyny. Seyleme. Konkurentim wasmy taýyny. Mesele ýok. İçe düşüp başlayan ertoğlu zat. Seyleme. Harikatlar ha. Şu adam şon... Maşgalaňlarda. Maşgalamda ejem kakam. 3 uşağı, oğlan oğlan, kız oğlan, men körpeleri. Körpe mi? 2 kız bir oğlan, men körpe. Sana tawardın, ähli maşgalaňda köp salam diýmen adam. Ähli göz alanlar toparnyň adamlar. Sana tawardy. Inni. Sen yaman Aýgülne gatkan gyýy saçdyňlar park görýärdi. Akıllı olaydı. Ondan näme diýjek bolýar? Yo, näme esas bolýar, näme üçin men çalışyp ýördüm. Çalışyp ýördüm o. Yo, bir Aýgülne bir merjenlik bir gyýy bar ýanymda. O merjen.
Mercan'ın ne bana kovay. Yuvas kalk. Yoz kalkın etirdim. Akı yüreğimi alıp durdu ben öyle. O söyle mi? Oo. Annem için ayırsınız. Ay. Yok var mı ayetmem? Yok mu bilesin mi ya? Sen bilesin ne ya? Ben bilesin bile zaten sonra verin de. Arkayın önüne gitmesin. Ben gitmesin ben sever ya sonra. Yönü köpü işleştiniz. Soğuyu duran. Adına ne son? Mercan. Mercan. Onu öyle ondan neme de tikinci değil. Tikinci kana o, ben O bir- tikinci. doktor Ondan o ayda etmede zat yok önce aydım ben neme. İşler kana mı Yetsen zakallar yok kana olu zat dolu ondan Sana da günlerge isteyen. mana burun işlemesem iyem men şom kolum üstünmez ya. Sebebi düşürmüyor zaten kana. Ondan sonra için mana bolonu. Olum söyleyen kara tikinci. Olum on etmese bolonu. Ha. Benim on etmesem bolonu. Aha. Son yala da hiç öyküleşme de yok zaten. Düşündüm. Ayoluyla neyle dostun, neyle tanıştınız? Şol neme Mercan'la şu syomka edip işleşip börkem Murat Adalakov tip bir şahir olan vardır. Hava bilen tanıyan daşından. Ha kurtaşırağımız ki? Men 40 yaşım. Ondan şol neme yeni or gıydirek kol bizim rolümüzde. Aha. Gıydirek kol şunu yalı Murat neylek dedim molun bara mezer bine canı deyip sonra ayılı canı tiptir. Bıçağım hüvüt yarık gelemen bir gel senden gördüm bunu. Yönü ben bir suyum kalacak kolumu gözü kadar gördüm. Men mi? Hava. Ya gözün iterden var mı? Ya, Aslında gözün kadar. aslında kadar sen men yanma gelip geldi gözün. Awa. Sana uğranım şey etmeni. Biraz. Ona set. Aylam durdu. Ol bilyan olsan bir 10 aylıkta da neme institutda anime life okuyorsun. Mesela halka. Biliyen. Şu şeyittir ya. Kim mi canı şeyittir böyle atıklar o. Biliyor musun? Halipan ol. Öyle değil mi ha? Stili biliyor. Şimdi bizim halipan. Men de çek kol yani biliyor musun? Bunun halipasını şu at men de çek kol şey alla böyle diye. Sonra şunu yala. Böyle şeyittir falan böyle ya. Şeyittir. Edil şunu ya benim şunu men de çek kol ya. Balkan tiyatrına para kadar kurtulsun değil mi? Balkan tiyatrına para kadar şey para kadar ne yapmalı yani? Böyle annem olmak istedim değil mi? Yani sökvet daha başta işte böyle kurtulsun. Var senin annemin okuttum deyip böyle sebebi moğlum mengle yani men kâr hareketim gummasa gidiyor da men hiç çakır verdim o. Ne mi moğlum o hükümlük erbesaatte. Hem ne Öyle ödüm olacak kalmalı. Hem ne son hiyasiyeti geçeceğiz sana yankı öykünyen ol bir yıl bol mol zat ya o son yıl ol kıtyan hem mi canı şeyittir oylap görsen şeyittir bak ama ben şu an ön kadaktım gördüm. Oy sana. Ben birinci kursta ben bir operatörüm Edil Muradov deyipler. On grup bodur şey. Awa. Bundan bana bir qıydı erek dedim. Yadıma düşen varsa Kliva mı? hava. Ben bardım onu Edil'e ayıttı ağam dedi. Görayo dedi. Biz dedik sen grup bodur şunma dedi. Ondan seyrettim gördüm. Ben birinci kere gördüm bu cagada. Benim bolya da çıkıp kayıttım. Murat Uraz okudu batıyordu. Awa. Sonra ben seni aslanlıkta sıyına kayıttım. Ha Edil zannedin az göğde kadar raktı. Ben göğde doğrudan mı iteriptir? Awa şu halipadan uğranım. Şeyden. Gödeti miniye değil ya. Göğdetim değil ya. Gödeti miniye. Sonra şeydip Murat'a ayttım onu bana deyip şol rolümü de aygulallık. Yadın ötüşeceğim sonra? Oy geldiler. Sonra gamin yanı bir syomka ediptik. Syomka etmen iyi maşina düşüp baramda telefon selfie nasıl olarak geliyor ama suratı düşerler. Tamam mı? Anna? O yerini men ne bilem oğay. Yalansa de surata çıtılık gelip. Şunu diyen kurtaş. Mercan'ın talanda keno bu deyip. Şeydip. Ya doğru dedim. Ne Allah ya. Yo ne diyen lan. Ona şey ettirip bir andan ne medip gördüm de hemen gözünü tutup gördüm tuvalimi. Koca öyle alçacak. Diyen zadın anır yandan yetir dur. İçki pikirini gön yüzüne geçiriyor. Benim esas rolikten de son ya la. İçki pikirini gön gitmeden yön şeyle kurular. Neme gurlemesizden gön yüzüne geçiriyor. Mimka geçiriyor. Mimka dem işliye. Mimka gül ya la. Ben şey ettirdim de şey ayvoli tapıp ayvoli son yanımda aldık. Tuvalimi ol. Ne şeyler var işte ya. Neçe Akçavur'dan var mı? Akçavur'dan beri yıl bolana antak.
Hil balana. Şulak çağırdan beri. Akçav denmeyle bazı yamar kendiniz ettiniz. Awa. Men şu at men çünkü var ya hadir aydayn bir 2 yılda istek veren yer var yanına. Sebebi kat kendiniz diýende men Şeyledir ha. layıkat petsem aksı. Sağ olam layıklanan emede. Düýnüňi ýöne özümçe statistikamda seyredip bir nemede otursa deplerimizi görüşdürip otursa bolyn. Müňe olay video bolup durda şu wagt. Balandır. Inni Aýgul gelinde de Akçawardan bäri 495 näme diýip bu Däşe de olay 495 video. Bitine meň bilen. Ana ondan öňküler bilen zatly opşy müňe olay zatly. Hemşi men kinoma düşmesen nepdim bana. Kim Sen. düşmesin niýe? Açan. Türks ruhsat veren diýdi ana şu täze kinoma başlasak bilen. Aradaky diýeňizmi? Ha, Türk ruhsat bermek diýmedimi? Ha. Türkçede bir habar etip goýaýyn diýip ýazdım. Ha, Siz hem ba. okudyp ýazdyňyz. Vay. Aynı sebebi. Halipada. Vay Halipa. bu. Ýakyn ýol. Hemme kişi ýakynlaşdyr. Vay Reklamını vay etti. vay. Ay halipa hem başlyk hökmünde meňçe ondan Ne öňümizde kaýy birine başlaýar, bir gowy uror onan jak bolýar. Gatty gowy owel kertik fiýady. Tema menki. Şowlu bolsun, awa ýetirsin. Ne Allah janbar tagaman alyp çykdy, ulandan bildirýän aýuly. Ehip bardy, mehriban tabaşçylar. Maksat muratda aýuly oýnaýan gylamyr Allah. Türkçilerin bilerek oynatma bolajak, oynat Türkçe berýär, az. Yüzün var, gılman suwa sırstırlarını yarap koysam ulurak görünýän näde? Ulam görnüm kana taňa berýärdim mi kanşany? asıl videolarımızda Türkçegiň diýip soraýarlar meni. Meni ulugurýarlar. Aýalygynyň mol diýip soraýarlar meni. Taňa mı? Ýoksa maramda 12 ýaş bar. Men pikir etdim Türkçeň gyýdym, kany etdim ilk taňa. Живой görene şey diýär. Bir gezek maşyna oturdum, tikki gyýdyňmy bol diýip bir dost gel. Otursana. Yok, yerine diýerler ha. Türkiş neme aýalygynyň mı ýa Türkçe ne näçe ýaşul zat ýa için ýakkan. Ulkun tutdy. Zato живой görseler gyýdyň diýip soraýar. Senariýany okudun Ýok. Moda ýazdım, şon fail edip ugradyp soňa. Häzir gitmez gutara orşa senariýany geçirip berin. Ol surat edip ugradaýyn, açan ok diýip ýazdım, oňa da jogap bermediňiz. Inni senariýany kim berdi? Senariýany şu edýän roliklamyň hemme senariýasyny Aýgul ýazdy. Yine de benim bilen ba senaristler ba kaptanlar ýazýanlar ba esasy ýöne esasy bölüni Aýgul ýazýar. Doğru ururum. Hem iyileki senaristlerin senaryosyny neme diýe? Sarçyrov. Redaktörler içine yankı reklam oşmalarını reklam oşya, nemerakken aýyrýa, nemerakken goşya, umuman temasyny alybilse de ýetik bolýar da öýle ýazýar. Men şu Aýgulyň edýäni men pikir etdim, näme üçin diýsem, TikTok akauntyny iýerlerdim, bir näçe goşularyny gördüm men. Bir näçe gana laýyk gatym pikirimi ýazýan şahana. Tuweleme golja goşular var, eze barada. Kän goşular men 10 ýyl saň goşularyny TikTok kanalyna gördüm, handan bahsyn diýdim. Men pikir etdim, Türkçe diýem, Türkçe şu Türkçe'nin ýada çykma diýdim ýa. Türkçe'nin ýada çykan okdy, me kanter dokany nisýakada bar, bular ýada çykan okdy. Beýbä diýdim, 30 ýaşdan soň ilham berýärdim känme diýdim. Berekella. Inni bir mundyň içine näme sygdyryp berýän Aýgulyny? Bir mundyň içine. Ay ne, öwrenşik edip näme sygdyrýan özüm bilemi. Karot ýasy diýem. Ha. Buyurcular size adrak görünök mü atın? Yok. Söyleyeyim. Indi bizim Adrak rolik görýänken, Aha. näme zritler diýäňizem? Yok. Zritile diýem yok. Sizin köp men içinde reklam var da sizinkide. Doğru mu? Reklam mı? Masal üçün. müşterilerimiň içinde. Firmaň eýeler diýäňizem. Hava. Indi näýlegam, indi bizim şulatlamyz görýärler ha. Şulatlamyzy halan soň şol neme diýer. Şo firmaň eýelerim zritil bolup gitýärdi. Hava. Zritil ökmüne görýärler. Şulatlar halan imni şu gyýskadyk videony halan soň neme diýer. Ulagrak etdiresi gelýän, ulagrak edýän etdirýänler moş bilem, şuňa gyýskan halayan imni şun biz Doğru tapýar. olmak gerek gel. Oo. Bir bunun içinde diyecek dal diýen bol netice çıkarýar. Oo. Başy diýjek zadyň kansoko. Birinci kursa etüd etýärdi. Şonu ýaly. Şonu neme diýýär? Fundament boýunça. Han doktora bir yaramak diýip berani. Doktor, men hiç yaramok tamaga bir hata bolýar kömek etýän. Näme demolak, näme siz yaramadyňyklar edýäňizmi? Hawa, hiç peýda edin o.
Oo. Ay gülüm öldü ben sonuyor da. Oo. Bey be. Şol gıyskazık yankı rolikler var ha. Ava. Kaya yarım ne çavat edilmeyen vaktimiz oluyordu. Heva. Gülüp var özümüz gül yaz durma. Şeyle or gül kutut yanırsan bollu. Şo gül küte. Ne de kaytalayat. Köşeşen çek. Yarım saate gerek oluyor. Şo şey diye. Beni başlaya der o. Tüyük son koyuyorum kova. Haydi. Tarat ne sonra birden istedi yani da. Aa. Tertini isteptiniz de onu. Aa. Birden istedi. Tertini urttunuz. Aa. Attın öňüm bar ol. Aa. Birden istedi. Oho ne oldu? Birden istedi, birden istedi nokta. Asa tertini urttunuz. Aa, tersine vurduk. Hasan vurdum, akşam vurdum meydanına vermişim. Ha. Berekeller. Ne şeyle soru? Ay bu soru sana şeyde. Ebabi. Sen kino restore olmak için hükman kurutu sen senaryo yazman başarmalı. Sen drama restore var, kino restore senaryo bilmesen ummat fayda yatta bir gün ne yaz getiren boldun ya idiniz. Zın ya. Bir kahar ne ara aslında şol doğru kene. Ulu urumdan yat gördüm. Ulu işe mi? Umuman öldünüz. Ha, umuman senaryo gördüm. Şu Kino senaryo gördüm. şu senaryanın eser olup çıktı mı? Yok. Neymiş? Men özüm üçün yazyan. Söyle. Awa iyi molim verdik. üçünümde İyi verdik. oturayın. Molim üçünümde okuwçynyň özüm üçün yazyan zametkandy, yazyan goýan diňe. Kino senaryo yazyan. Ay bir gün düşür orunda erim boş Ne tip bolanda. oldu yazıp koyuver. Türkistan için prosmotr важно mı? Yok. Käbir buyurcular prosmotr az boldy dip näýle bolýan? Bolýady. Mhm. Şu anda yok, yine ön bolýadylar. Näme prosmotr az diýip ondan eminim TikTok'da diýen. Men prosmotra jogap beremok. Men elimdäki zat däl ya. Käwat näme işlemän biler. Käwadyna mysal üçin aşam Portugaliýa oýnaýan bolsa futbol. Hiç tadım oýmarlar şol. Şoň hisat goýmurlar. Bir ano. Şoň ýalyp golp bilýär. Ya köp kişine mysal üçin men 30-na 29-da känzat goýamok. Aýak. Aýak ýanky Wi-Fi tölemeli. Ýadynan çykarýan we iş bilen başga bolýan we şoň ýalyp onsoň menne günah ýok diýen. Aslında Prosmotrum yok. Sebebi ödetýän zatlarymyz yok. İlk bilen hawa halk üçin edýär, esasy özümüz üçin edýär. Özümüz hem praktika şu zatlar şu wagt maňa liçni praktika. Aýtyrkyşa praktika diýen zatdan köpsün geçdim ka diýen. Ýöne maňa şu zatlar özümüz üçin edýär, umumyň prosmotr важнда. Şunu Türkiş sen bir näçe ýyl bäri sahnada. Men sen irrakdan bäri tanýan. Sen o studiýada okap beren bäri tanýan men. Bir näçe halipeler bilen işleşdim, bir näçe kinolarda Türkmenistanyň atgadan artisti Hoca Yegen Nurdiýew bilen bir kere oýnadym ýa-ni ağaç şorlaýanyz we ýa bolmasa men kursdaşym Şemşat Otçyba bilen oýnaýanyz el kinoga ýadyma şonok. Bir näçe halipeler bilen bir näçe kinolar ýa-ni esasy ilki seni Mekan Terzokan, Mekan Bekmurat var. Bu koworan aktörler. İki bilet çıktınız da. Şöyle bilet çıktınız, men iki de hayran galýadym. İkisi ýa-ni bir tuýlamy bir zat bolup çykjak aýdýan. Men iki aýryşdyňyz men gynandym. Bilýärmi? Okuyan döwrüňden bilet atyr oýnaýadyňyz da. Men Alparslan teatryny işleýärdim, sen okuyan döwrüňiz. Sen Toran ýylyň girdim öýdýän men. 2016'da girdim men. 2016'da men 21'de oturdum men. Ondan men diýjek bolýanlarym. Inni ýaşardyň adam ben arkaýyn ol. Neme? Sen özüňi haçan ikrar etdiň. Men inni artist, men özüm arenat çykdym diýip. Ay 2010-njy ýyllar, şo 2009-njy ýyllar diýsen hem bolar. Şeýle ol wara neme? Goşnyel düşünýärmi? Özüňi has neme duýmakdan däl, prosto Özüm duýýan ama sal üçin. Inanmady menne. 2005-nji ýyllar men sahnada. Ha. 5-nji sınıfda kamda Halipam mady bu Pahiroğlu Merdan Akmuhammedow diýip ilkinji men şeýdip elimden tutup sahna çykaran çepere göçüň diýilýär bilýär. Çepere göçüň sahna çykaran. Ondan soň men şeýdip etramyzdaky ýarşlara gatnaşyp
Çarmeret Halipan. Bilýän, tanýan Çarmeret. Şoň gözüni ilim. Onsoň ol meni aldy. Aha. Inni şul adamlar bilen arzu etip görän adamlarymyz efirde görýän adamlarymyzyň ýanyna baran bolsam, näçe menne bir zat ba, men aktyor bolup biljek we şu kärmen saptyrmaýyn diýip ýapyşdym. Şondan meni anam döredi içimde. Şondan berem, indi şondan men bildim özüm. Aktyor bolar, men aktyor boljak diýip. Ýöne siz kino sunuwatyna gowy ýüze çykaran Türkmenistan atgadan artyk Türk garay. Hawa. Hakyky Türkis parlampaslygyny bütün Türkmen halky belli. Sebäbi iki sal kinoda ikisinde de ustadlar bilen oýnaýardy. Hawa. Siz ustadlar arasynda, halipalar arasynda ýaş aktyor bolup girmek, Hawa. ol aktyor üçin gaty bir uly bir beneklik imkan ýa. Hawa, halipalan jan sag bolsun şeýle bir gold berýärdiler, düşünürýärdiler. 3 kino. 3 kino. Üçüncü gaýda. 3 kino bäwul masad bar. O saatda menem bir gysgaçyklarına badymna, sada surlaýana baryp. Ya şu yankı ol ya öyle kino içinde däme ol epizod. Üçünde de nähir sünne. Sen o taýda bäwul masad bar oýna, sadyň zyti bäwul masad bar, sadyň zyti bar oýnýady. Ondan 4 kula sen fam oýnýady onda. Ha, bollu. Belli ya, atdyna 3 kino, 3 kinoda oýnadym. Benim bir käbir böyle onda var, sada bar surlaýana, ol ýene de gelip durap, siziň aýdymaýdy ýa-da diýipler. Wow. Şu 3 kino üçin haýsy sana bir özüňe has bir anamly, has bir ýüregiňe ýakyn zaýa. O da olan vaka. Şu yankı ağuçluyum. Ağuçlu. Ha, o da olan vaka. O gerekse? O şeyle bir hili men üçün erkinlik golüne misal üçün sen aktyora keşip berýän. Ha. Şonu ilk syynap şonu oturjak keşip berýän. Eýdemmi? Ha. Şol şeyle ormaňa erkinlik gol erkin bolu da şol şeyle or helledip oýnadym hem diýişimi diýalan boldy. Gowam boldy. Ha. Şu kinoda demen böyle skerne vardır, nämäň içinde, mebelin içinde, döwletler bilen oýnýardy. Indi men diýsek golýandarym Türk. Sen şu wagt etsenni doğru özüňi öz başyna özüň tap bilmedik aktyor. Men pikirim öyle. Ýöne siz şu wagt 24 bäri işleýän diýdiň-a. Şu wagtyn öz paralaryny tap, öz toporuň bilen inni bir relse minniň. Her gepleşiň başyndaýdan bir mümdüň içinde tomaşaçylary dolu wakany ýerine ýetirip bilýän aktyorlar diýip kinde ýüze çykardym. Esas elbetde o taýda sen uly ähmediň ýapdyr. Sen o taýda bagazyň ýapdyr. Senariýany aýul ýatsa da, kaptanda park görüp ýerine ýetirse de, sen o taýda sen uly kömeň bolmasa, aktyor diýilen birek diňe bir öňdäkini götermeli ýokary. Özüň görünjek bolmaly. İki aktörün bir-birinin öňündäkini galdyrsa, parasyny galdyrsa, şonu eser gowy ýerine düşýär. Sebäbi ikinize şowa. Şoň üçin men etjek gaýşym ikinizdenim. Şu tunwak äleminde hiç wagt bolýar-da, isteseňiz käbir zatdan üstüne meselede bolup biler, näme aýyl bir gyýyl maskala bir durmuşa çykar, ýene derdadyr maskala ýagdaýyny şunu saklap bilmekler mümkün. Mesela ay bolunny öň bilen bol ozaň bilen bol diýmekler mümkün. Gyýyl maskala, ama sen bewat bolup bilmeýän. Ýöne şonu da şoňa garamazdan siz ikiniz gowpara hiç wagtym aýyrşma. Sag bolam, minnetdar. Şundak bilinmi? Sebäbi gelecekde gowdatlar edersiňiz diýen umydym. Men açylym bilen aýdym, özüm aktyor restoranmadan bir näçe kinolar düşürenem boldum, bir näçe klipler düşürenem boldum. Men ikinizi hakykatdan tomaşa edip bilýän, görüp bilýän. Sag bolam. Gitmeşiň bir geçen sanlarda belli äkesdi mene. Siz ikiniz ýani Ferhat bilen Roma we ýa Akmurat bilen ýa-da näme we Aýka we bilýärmi? Şu bir 5 tane topar diýsem, şu üçüni men öňde görýänler, 3 topary. Gowudyp barýar. Indi sonra şeýle daňa. İki ol bile verseňiz hem bolýar, jok abi. Tomaşaçylaryň içinde saň edip öňüňizden çykyp çykan wagtlary. Şu şey diýip sonra wer başladyň, näme diýjek?
ikiniz äre ýalma diýip gün ýüzüňize soraýan mam diýjek bolýan töwetdim. Menem şey Berýän bam ýokdy. Ken yaman. Kän kommentarýalarda da kän. Şeýlemi? Özümizden soraýar. Ne kommentarda gör şey diýip ýazýarlar. İkiniz äre. Живой sorayan ama öňümizden çykyp. Joy sorandan ne soraýarlar diýdi. Aýtýar bu zara diýdi. Oy näme ol yanındakyja geliniň mi diýenler soraýarlar da bilýär. O kommentarda gör şey almy diýip soraýarlar. Bilýärmi? Ýok zat diýip ýazýar. Gör şey geliniň mi zat diýip ýoşkyryan soranlar. Ýok bilýär partiýamyz işdeşimiz. Şey diýip aýdýar. Ähwan tamaşaçylar, şular äre ýallarlar. Aýyjan 2005-nji ýyl. Türkiýe parlamentazam ikinji pasport suratyny emletjek bolupdy 1993-nji ýyl. Geçilen ýol alsaň bolýar da Türkçe. Ýok, ol näme ýaşyň geçen bilen o sunwatda belli bir näme geçen soň. Ýaş oýnany, taýda. Ýaş oýnany. Käbir sunwat iskanlar barda 45 ýaşynda bolýan, ýöne sunwatda hiç saat etmedik-de. Diňe boýuna ganstuk takyny, bir teatra gatnap gaýdyp, bir spektaklda elini aýdalyp beren aktyorlar da içinde de gynansak da bar da köpçülikde. Şolarym geçilen ýola däli men geçmeli ýol ýaday diýenler bar. Tabi öz ýagdaýym dünýäde. Şoň üçin esas sunwatda iş etmeli. Awa, şoň üçin ähwan tomasy bir äre ýalar, bir kişi maşgalasy bar. Awa, birjede oglum bar diýdim. Bir oglum bar. Birje oglu bar. İkinci hem uğruna diýerler netibeden. Aýyjan entek ýaňyr 20 ýaşynda okuwyny oturmar biraz işlemeli. Awa şoň üçin okuwyny oturansoň gowy merýän bar bolsa öýleni sagçylyk uğradaýym. Ene nokat. Indi şeýde Mün kişiler bir alar diýip. Awa, iki bäňiz bolsa. Men diýjek bolýan bu paralar hiç wagt aýyrşmalylar. Düşünüp bilinme. Şoň üçin kiňde de gowdatlara garaşýan. Indi Nahadu bir tema versem reklam ediyorsun onu. Ne öyle o biz var ya kâli Türkçesini aldı yazıp şon Sen aktör bolýar. Bular ne tarih meselem. Yani tarih bolanda bulamen ağız bir arenadan girdi içinde. Sen näçe neme işläp berdin sen? Näçe halifalar ne işe olur dünýäden gitdi sen gezip berdin. Balbarlak görün. Ýakyn ýol syýahatçylyk kampaniýasy. Yakın yol. Tema. Hı? Tema. Tema tabii ben gitmiyorum. Bilerek bu şeyle şeyle bol veremeyim. Diğer adına cevap vereyim. Aýrýany uzatýan wagt diýär. Durayda. Aa. Tafalar. Anzın ama ne? Ya anzılam. Öyle. Yakın yol. Yok, bir 50 sekund, 30 sekund pişirdaş bilýär. Yakın ýol edýän adına edelim. Esas eder şu ada Xitaýa türkü okujak ýaş oglan gyýdylar, arkaýyn uğra diýerler. Okujak ýerler, ýatjak jaýlar, neçeni okuwlar, neçeni hemme dadyn öz boýunlaryna alýa baryp isteni okuw başlamaly edip berýärler. Hemme ýoluny gidişini aňyrda sen kimliň geçen hemme dadyn şular kontrol edip berýär. Ýaş kampaniýa, täze başlanan kampaniýa. Ine netip bir ýakyn wagtda men öz oglumam Xitay döwletini okuw edip barýar. Ýakyn ýaşy kampaniýa söýler. Neçe? Canım. Men ara. Hatay okuw edilmeli adam. Tema onaýdylar ki, 50 sekund pişirdisin diýdi. Bolmur. Pişirdaş alhamdulillah. Neme? Durayda. Şunu Vallahi. Kan aytmasın araya bizden ötük de oturayım. Vallahi. Şunu diýäpem. Aha. İlkime başlayan. Taýyn mi? Yo. Edidim. Taýdymyň 5 ýyllygama geldi. Näme sowat berjek? Paris'e gidecek seni. Jana çyndanam mı? Paris'e näde gidjek? Yakın yolmuş bilen. Yakınca git ya. Niye etdin? Şut git ya. Yok kork kalma kanka aşağı düşeceğim. Jana 5 ýylygda Paris'e gidjek mi? Onu 10 ýyllygymyzda nire gidjek? Al kaçacak Paris'e. Ben 5 yıl deyince alayım. Ne ben 5 yıl öyle deyince alayım. Ya yakın yola git ya getir ya. Gerek gel ekmekmem geç. Yakınca öyle Paris'e geldi. Gözümünni. Dersine koy kayıtsak da. Das. İkad mı Paris? Berekella zgila. Berekella. Yakın yol işiniz üstünlük canına sağ olsun tuğlama. Ama soğutluğuna da minnettar. Go futbol kadar geýgir şonu. Nesip bolsa. Pikir edip oturman bärde qal oturman 40 manatda futbol kadar ýürüýti aňyrdan gelýän
neme yakyn ýol ýene bir nemes bar. Türküs yakyn ýol, diňe yakyn ýol. İstenlik ýurtdan gerek ýükünde mysal üçin köýnek gerekme bir ýa mysal üçin saýtap gerek mesele istenlik zat. Men şey dip tanaýadym öňüm. Oraya Bir sondan. siýasatçy teýat açyldy bu. Düşündürme. Şey dip tanaýadym. Sana mesela bana bir kamera gerekmi? Ya bir mikrofon gerekmi? Sana özüne gerekse. Ya sen uluğuna bir labo gerekmi? Çıkan yokmuşlardı. YouTube ya. 20 yaşı 20 şimdi getirip ver ya sana. Hiç mesele yok. O ofiste kurtulu yerleşti. Düşün. Son için o arka yüz biliyorsun. O kurtçaklarım kasar kayın yüz biliyorum. Çok ayıp dursam var. Ne tatlılığında hakikaten ama gözlü sayet öyle tabii. Yakın yok siyasasın demesi TikTok kanalına girseniz yankı esasdan nasıl o saatçı yemin. Bir neyse yankı vize çıkan vizelerini tanıştıranlar. Şimdi şey de Aygül. Gelecekte sınıfta öğrenmeyi ne şey görüyor? Devam eder miydi? Näçe? Ha. Näçe ýyl bar. Plan çawata işlermiş. Bu işleyecek. Özüm tapdan üşençem borýan. Belki bana yolda suğrutat vermedi. Ay o zatlar maňly ykbal ýöne öz saýlajak oglanymy şoňa görä saýlamakçy. Şu raýy orada bor diýedim. Gödök manyda ha o. Gördük. Sebäbi men üçin durmuşdan karyera важно. Men üçin. Maşgalada gurmaly. Ha. Dogry zat ýöne men üçin men karyerany öňde goýan. Sen bolsun ot öňde goýan. Taşyjakmy? Ýok. Kim sorar bere? Diýişin ýok sen iými? Ya diýişin ýok 40 ya. ýaşa gelen ha. Yok. Kakara. Birden sen baran oğlanın body aýyl arkayın var işler var ho mesele yok. Anlatılı geçirdi. Ha. Allah şükür el jagalygynda bir Hudaýjar berdi bir perde. Bolluny bäbeň wa sünwatdan ämisin wa. Yo men edebilsem sen ruhsat berýäň dämi? Men özüm edebilsem ýollaşyň ruhsat berýär dämi? Ruhsat beren nokta. Beren okmy? Ha o. Çıkarga. Ay çykaly onu. Elbette perde sonra. Ha o düşündüm. Durmuşsun iki yan var da Cemcan, Ayıcan. Sebäbi sen durmuşsun, ýykmaly, maskalaňam ýykmaly, ene şu Türkçe de berjek, bu soňa men spor soru bilen birini. Sağlamaly. Sağlamaly, ýöne şonu şo men barja oglanım, şo men isteklerime görä, meniň isteklerine görä bir-birimiz mysal üçin men sungat halaýanmy? Sahna çykma, kadrda görünmek isleýän, men istegim şol. Ýollaşym men şu istegim kanagatlandyryp biljek derejede meni söýýäm, söýmeýän men şonu barmakdan serederim. Şundan ha haýsyňyz netip aşagyna kommentar ýazyp berýärmi, şu zatlara boyun olmaz. Prim. Gel ne bir katoran okmy, sen günne bir linkläp ýörtüň zat diýip. Günne däle. Aýny bolýan, ýyla geçdiňiz da, ýyla. Ha. Yok ağam, hiç ýylardaydy. Söyleme. Şeýle giň. Arkayın. Ay pul getirip dursaň öyle diýendirdi. Aynen. Ondan däle maşgalada esasy anam. Ýokma. Anam bolmasa bagtam bolmaýar, agzylym bolmaýar. Anam var ağam. Daýa şükür. Anamynam ödüýär. Hala söylüm. Awa. Ondan Gıyda laqat ýadyma aslında sen gıyı bilen näme okuýardyň? men şonu ýannem görnýärmi? Ýok, sungat bilen de kam gıyda seretýär, näme da haw. Şonu ýanna haw. Bir başda şoňa seredem, soň başga hiç kime seretmedim. Seretmediydim. Ýok, özüm seretmedim. Ha, bu pala. Pala, o şu okum bilen bolýardy işim bilen. Da. Şoň ýaly hiç ýylýardaýdy. Gawanan ok. Hiç ýylýardaýdy gawanan ok. Gaty giň. Hem dogry kabul etdi. Seň üçin maskala wažnymy ýa? Öz karýerim. İkisi zat diýme, haýsamy beriniň dogy. O jogaby ýöne aýyl gowy jogap berdi. Sen öz pikirim. Karyera, maşgalama arkaýyn neme diýär bu? Maşgala gitjek gerek ýok ýa. Şol arkaýyn ol näme? Arkaýyn olup ber, onanyp ber, ulýar ýaşap ber. Ota näme? O diýjek bolýany men ýanky öýlenmedik bolsam, sonra ýanky jogap berip bolardy, toşna. Ýönini men kördüm, köprüden geçenne. Men diýende karyeram saýlaýmaly.
Hay öýündäki münden soň gidip nirä deýdiniz Yo, barmar ne oturandyr da. Umuman ananan soň ol otýar. Dogry pikir şol. Menen durmuşda ilk bilen karýer. Sebäbi maňa düşünmeýän maşgala meňle ýaşap bilmeýär. Şol Aýry bol jogap berdim. Lalaşan sen jogabyma. Sen häzir etçek işin edi bilmeseň ýa bir zady etçek bol bir da indi kino başlaýak diýip berdiň. Sen giýje güni kelläňde şol lemeler aýlanyp örendir. Öýüňe barsaňam sen öýdäkiň birinji düşünmeli adama saňa. Olam düşünmese. Sen ne öýüňde bir bagtly bolluň bolýar, ne işinde bagtly bolluň. Ýa-ni? Sen esasy karýeraň, gurnamol karýeraňy düşünjegem, ýani oluşuň bolsun, maşgalaň bolmaly. Hatta dogry. Indi Türkis geçmeli ýol diýip näme düşünýär? Näme pikirde öýdüme jogap alýar şunu? Geçmeli ýol. Yol geçmeli. Geçmeli. Piyada da geçip bolýar, atlam geçip bolýar. Düýeli geçmelimi, Toyota geçmelimi, Mercedes geçmelimi, Yörek geçmelimi, Ýökörüň geçmelimi, gatlandy ýene bir kysany alyp geçmelimi? Ýok, ýeken çaňy çykmaz ýa. Ýeke jözme göremok. Köpçülik bilen. İlhan Jakko senem jol ura diýär. Biram ýörek geçseň mi ka diýen, ýörek geçseň o. Howlukmans. Galt et geçip gitdiň da. Töwreňe sered. Toyota. Galt Çukur baba bolaýmasyn. Şol. Eme da ýa. Daha şol biler. Birden öňe gökseň, öňde çukur bolmagy mümkin. Görmedi. Ýoş görýär barsaň soňup geçäýmeli, çukur bar. Geçip nirä barmarsan? Manili geçmeli ýanky ýoly. Geçip nirä barmaly? Geçip edil. Bu geçmeli sunwat ýoluna soň ýokmy? Öýüňe nirä bolýar? Pellehana. 10 tane pellehana bar. Ömrüm ötýän çara şu kär bilen. Şoňa çenä görýän. Özümi ýitirýänçä. Şu pellehana haýtama birine barardyň, näçinjisine barardyň? Öýdýä. Bilmedim ha. Eňden kunaga onu hiç kimden baryp bilemem. Baran ýok enta. 8-de barsan kaýly bolursun diýen. Berek kelle. 8-de baryp bilsem. Anam bolmaly öňümde. Diňe anam. Asydy. İşte de şu Aýul. Ay, şu wagtga diýen zatdan bilen çäklenesim gelen okmaýam, конечно. Ulurum zatlara da bilersiň. Ondan gowzatlar, moş kinolar, has gowzatlar. Näme? 10 final gaýsynda bolýan sen. 11-de. Onu baran ýok enta. 11-de görýän. Berek anam. Özümi ananýan. Özümizi ananýas. Men şu wagtga geçip oturan zatdan men üçin ýeterlik däl daşy. Güne näçe gaýsaňyz iş bilen? Kenjaňlaşýas. Kenjaňlaşýas. Kenemden gelýänçe, biz Almana gelýänçe. İşgäler ýygnaýançak. İşe başlamsam maşyny. Beýtmeli häzini alternatywa bar. Beýtmeli. Guramatçylyň aýtdygyny etdiňiz söýüp goýşýaryn. Aýbul. Guramatçylyň berdi. Nem guramat düşmelýärmi? Düşmelýärni köplenç men etdiň. Sen ulugyň wa erkek adam. Ýöne aýbul ýanky işleri dolundur, ýanky haýsy müşterimizin, firmamyzyň näçe video düşülipdir, näçe videosy goýulypdyr, ýene näçesine düşmeli. Şun günneligine ödädi. Hemme zady kitapçasyny öde belli. Näçe sany firmamyz we we şolary näçe video edip bermeli, näçe edipdir. Näçe senaryo taýin, näçe taýin däl. Ya da mysal üçin agşam köplenç ödi ertir şu senaryolar bardyr. Şuňa görä zatlar almalylar, rekvizitleri, şuňa görä giyinmeliler. Şuňa söhbet Türkiş aýbul gerek, muňa Türkiş bilen aýbul gerek, muňa söhbet bilen aýbul gerek. Şoňa hemme zady kakpalasyny ýöretýän aýbul. Berekella. Soňky dogry näçe adalakyp görünýär. Ýöňşe ýa-da gerek. Ýöňşe ýa-da. Olam ýa-da, olam ýa-da. Ýöne esas öyle onun bu hat näçe ýoklandy? Oňam bir başga öýde işler çykdy. Aýryşma var,
Gruppan dağılmamın sebebi geçen de Akmara'da da verdim şu sonra ulay. Sana ne için o park görün yok zaten onun için aytdı. Käbir meselede dedi sonra kazanç sagdaýy bilen düşünüp bilen bolak dedi. Käbir ýagdaýda dedi bir ödüm ýetaýandyryny öýdýär düşünen oklar köpçülikle alyp bolýandy soň diýär. Onuň gowy jogap berdi. Ay kaýtdy. Men neydi? Bıraktı men hiç kim dedi. Hemme de senaryan teman hemme de dedi. Men barıp oynak gaýdýan dedi. Muň burundan iklan etip gaýdýan men dedi. Näçe de gaýtarak. Men akbarat olmadan drone ýerim dedi bu. Olu öt pikirini aýtdy. Sizde näme mesele bolýar? Indi Murat meselesini aýdamyzda Murat hakykam kellene diňçerek boldy. Şeyle var nemelemiz düşmül videolarımız käneli däre. Saglyk götüren oka. Ha o sebäbi ýanklatlar himmesini ýazmaly. Murat bilen gowda diýýärdiňiz beýle. Ha o esasy ýanky Murat öň ýazýatda düşürýärdi öýden. Şeyle mi? Ha o men niýe öz ýazan zadymy özüm düşürsem diýe. Bu nime diýär diýe ýazamda eýýän men kadrlary gödöňden geçip şonu ýaletip men düşürýän diýe. Nedir şonu ýalet düşürýän, düşürýärdi. Aha. Ondan bu diňçerek diýdi ama diýdi, haly çydamy gaterbet ýady ýani. Sen günne Günne bilem näçe sansiýon gökma turatdy edýärse. Gökma turatdy edýär, ondan diňçerek diýdi. Onu şeylerik bilen neme? Pensiýa çykdy, diňçerşe çykdy. Ýöne hiç ýeli öýkökine ýok, aramda hiç ýeli şu adam neme diýer kapçy. Gowda. Bu operatorňyz kim? Bu adam bir oğlancık diyeyim oğlum. Allah'ın rahmetine. Söyler. Seydim o ban yok olmasa kıyın mı yani? Yok da şükür goy gülýäli göz değmesin komandamız bu. Ne çık komandam ne çık adam mı? 4. Çok koydum Allah'a. Beýlemi, arzam mı? 6 tane var. Kim qalır kimler ola? Ya nemede senaristlerimiz olur. Ha, üç şahı topar olur ya. Ne esasy kameram öňüne çykýan seňem tanıyandan. Üçüýümiz söküp. Aýul men. Biram operatorym özü 4, ýene 2 tane senaristim var. Koşmasy diýär. Senaristim ýene birinem sen tanıyan. Kim o? Begli Oraz Muhammed Murat Tapin jigisi. Ha, Begli zany. Dostum men Begli. Ol Beglaga esasy ulagrak zatlar ýazýan şu wagt. Azak ulagrak zatlar ýazýan. Düşündüm. Ulagrak zatlaryň içinde arkaýyny ýaşap bilýär-de. Gysga zatlaryň köpüsini aýul we ýene bir senaristimiz var. Şo ýazýar. Düşündüm. Indi şeýle soraw. Türkistana geldiler. Ýaş kadrlar. Ýaş kadrlar geldi. Aga menim islim kiýalak bir zada başlajak bolýan uğrup bilemek. Näçe nimeden uğrup bilemek, tanalýan aktörlerden düşýän, tanalmaýan aktörlerden düşýän, ýöne uğrup bilemek. Men sen ýaňda geldim. Men ýaş kadr. Ya mektep oturdum, ýaş kadr. Men sen ýaňda gelip haýyş etdim. Maňa näme maslahat bererdin? İlk ölenden näme başarýan diýjek. Men artistlik gowurýan aga. Gowurýansyň, näme başarýan diýjek. Haýsy näme? Näme diýär kitapda? Listini alýar, ruçka alýar. Başarýan zatyň hemmesini ýaz diýär. Mesela şu nahar üşüp bilýärmi? Nahar üşüp bilýän, maşyny ýuwup bilýän, ýanky aýdym bilýän. Şeýle 20-30 sanak ýaz diýär. Indi şoňa seret diýär. Şolaň haýsyna sen has ökde bolsaň, şoňa ünsür diýär. Indi menem şoňa diýjek, sen aktyor bolasyň gelýär, gowurýanmy? Özüňde birat barmy? Sen şoň üstüne näme başarýan bolsaň, halkada şonu hödürle diýjek. Iri üç halk seni kabul eder. Elbette gowda atlaryň üstüne işle diýjek. Başarsam egerde sözlerim yok, ýöne başarsam menim bir kısa adam gerek bolsa, sana kömek edip bilerin, alaryň diýjek. Köpçülik sahne bolsun da etsin, men alyp bilerin diýjek. Ýöne sözlerim yok. Ýani ýaşlar edip maslahat berýärmi? Ya wagtym ýok. Ýok, berýän. Sepetaga diýärmi? Ýok, berýän. Jaň etselerim, gelselerim maslahat berýän o. Düşündüm. 5 tane artistden öwrenip bilýän adamdan 5 tane aktör sen şondan öwrenip bilýän. Şonu görüp bilýän, şoň eden kesiplerini hormat goýan ýöne şondan sen öwrenip bilmeli. Öwrenip bilmeli. Umuman aktörler. şu dünýede barlar, şu dünýeden geçenler hem bolup biler. Tapagy ýok. Ýöne sen ol aktör bir meşhurlyk üçin ýa bir abry üçin diýmesen,
Hakykatdan enden şol aktörden öwrenip bilýän bolmaly. Restoran bolup bir içinde tapagy ýok. 5 tane. Birinji. Öwrenip bilýänim. Birinji Urmat Tanmelaýew. Rejissor. Gülelak Akmuradowa. 2. Oroş Kasimow halipa. 3. Murat Bappy. 4. Ýa-da öwrenýän gaty känne başgada. Has. 5-nji. Ha neme? Merhum halipamyz Kakel Garajayew, Türkmenistan halk artisti. Bilýän. Usta. Birinji Urmat Tanmelaýewden näme öwrendiň? Urmat Tanmelaýewden plastikany sahnada hereket etmeýän, sahnada arkaýyn özüňi duýmany. Şol zatlary öwrendim. Gülera Akmuradowadan. Gülelak Akmuradowadan nemeni öwrendim? Nemeni öwrendim? Bir hili ýadam ellerligini öwrendim. Köpi işlemelligini, ýadam ellerligini öwrendim. Oroş Kasymowdan. Oroş Kasymowdan öwrenen zadım, birinji öwrenen zadım sözdüň udaranyasy. Sözler dogry aýtmaly. Murat Bappydan. Murat Bappydan wara şo memeligini, şu usturlugyny özüň sahnada alyp barşyny, jiritilini, ara gatnaşyk saklaýyşyny, şo zatlary öwrenip, neme sahnada özüň nälik ýeňil duýmaly, ýörümeli şo zatlary öwrenip. Şonu görsem bir şeyle olur neme diyelim de demal özümü şeyle arkaýyn duýup bara hiledip görýärdim şol adam. Kakely Garajadan. Kakely Garajadan onun nemeleri öwrenýärdim, mimikany öwrenýärdim. Diýär mimikany öwrenýärdim. Doğru cevap alasın. Seni de şeyle torok. 5 tane aktörden yönü öwrenýän aktör bolmaly. Şondan öwrenmeli. Men aktörsk okamok. Düşündüm, sen aktör okamam hiç. Sen özüň aktör mi işlet berdiň ha? Ýöne men Bir zaman istedin istemeden sen tarafını aktörler görýärsin. Şu aktör ya, şu aktriseden şundan ýöne Türk şolardan öwrenipdir hakykatda. Aha. A men ýöne daşynyň görüp, her şundan bir alyp boljak kendi ýanına maýdaýmasam, Aýdyp gör bilerdim. öwrenenem ýok. Muallimlerden da öwrenmedin. Muallimimden Annegil Garajayew. Şu at muallimi, Annegil muallim. Ýok, birinji kurs okutdy sahna hereketde. Aha. Şon plastikany öwrendim, şondan Annegil Garajayew. Aha. Murad Orazow aktör satlygyny okutdy. 2. Rejissor ol, şu wagt. Halipa. Ha, halipa. 2 dem halipa. Ha. Biz başga okudan ýok. Nemede? Maýan Naýbawa. Baş drama teatrı. Aýdy bermeseň soram çadım. 3. Ha. Hoca gorýan. 4. Aktörskisyny. Birim men üçin bir öňde tutýanyň biri men üçin praktika. Köp zat öwretdi. Ýa-ni näme ýol geçdim men ýöne. Men üçin şu wagt ýaşam bolsa halipa hökmünde görýän Türk Akmuradow. Berekeli. Birinji Annegil Garajadan iň esas öwrenen adam sen diýen ya. Sahna hereket. Temp öwredýär. Sahna hereket. Ha. Beş taraf. Salan näme boldy? Şo diňe birinji kurs okutdy, orada diňe bir semestrde okutdy, ýaman gynanam şonu. Soň okutmadım. Gynanman men edip bilen tägen okamaly, ýene okudasy. Ustad taripamyz Murat Orazowdan näme öwrendiň? Näme alqallyň özüň? Etýut näme diýärdi? Plan etýärdi, edilmän durýardy. Birinji kurs ine şeýdi wedäýmeli, edip 100 etýärkada şonu görýärdim da. Ine maýmun var şeýdi, banan atýan plan da etýän dik görkezýärdi. Şonu hakyky Murad Orazow derler. Maýmun görýärdi. Hakyky maýmun bolup bilýärdi da şollay. Gördüm de hayran galýardım şoňa birinji kursdan. O da diňe birinji kursda gatdy ýöne, aktör satlygynyň. Ýöne etýut etişi hakyky şoňa serdik, şo zady görýärdim de näme obrazyny görkezýärdi, şonu görýärdim şonu. Maýan Naýbadan näme alyp bilerni diýär? Maýan Naýba. Näme öwrenip bilerni ýa-ni? Öwrenýäňi. Maýan Naýban ýekirji spektakl öwrdim, o da arada festival atmışdy, agat spektaklyna. Şonu aktörskisyny gatwy gördüm Maýan. Mesela şo agatda şol zady Türkistan kıyın tora görýänler, Yok. doğru görýänler. şol oguljugyny ýitirenläki duýguny, şo oguljugyny ýer titremede ýitirenläki duýgusyny şeýle bir beripdir. Aglamandyr, prosta sesi bilen şonu hereketler berişini gowurdum men ýa. Wagt ýetdi de maýan.
Hoca Hocayev'de näme öwrenýär? Hoca Hocaev'in kiçilikden beri hemme kinolaryny görýärdim. O näme o yorunçalar arasynda Gülşat Meňliýewa bilen bilen görüşýän zat. Oy Gülşat! Hawa. Şol aktyorlar gaty görýärdim, öwrenip bilerdim. Olyn ol bize näme bolmady da. Belki ne? Alipa bolmady da. Talipka. Beşinci, Beşinci. Legenda. bundan näme öwrenýär? Türkistan Kanada öwrenýän. Şu adam men aýul bolsam men Türkistan aýul diýip bilerim arkaýyn. Sebäbi meni şo sungatda birinjiden zritler tanadan men Türkiş. Şo Türkişiň saýasynda şu waş derejelere geldim. 6-7 ay işleşdik aslında şu oktýabrdan beri. Ýöne şonda da köp zadım men Türkistan. Bir baskançyga mennungda şu. O Türkişiň saýasynda. Yo ağlama. Kamera üçün soň. Geçer. Sebäbi dogry diýär. Men hemme pikirlerim bar. Araşdan aýur. Sebäbi men ýanymdan sen ýaly kär istekden şähertler bar da aýaga çykdylar. Görüp oturanlar öýler müýnüjele. Onun aýaga çykýarlar ha. Men dogry da men aýur öýdüňe çek gömülme. Kandat öwrenýärler, gelenler halipa diýip gelýärler. Bir sefer aýaga çykyp tanalýarlar, ýene diýärler amma ondan agam diýip başlaýarlar. Ona ýene bir açyp bir kuşanda da syomka düşýär. Onu gowma aýagdaýlar diýip başlaýar. Ona ýene bir täsiri bir zat düşýärler bolýan. Zaň alman ýatyrdım agam diýip başlaýar. Men ona gynanamok. Onun wara entäksin wagtda çyka ödünür berentligi barandyr öý näýildi çyligine gynanýan men şo. Biz şu adamy öwrenip berdi. Men onu zeki dilenmärsin wagtyň içinde. Onu kudillenmäri. Şu adam bir zat görsek deň duşmyzdan näme öwrenýär, halipalardan näme öwrenýär. Şunu gowjada adedik diräk. Täsirlendim aýdýanda. Yoksa ben 60'dan uğrak var, Ulugor'un Gaysor'un 60'dan uğrak kino düşürdüm. 1500'den uğrak klip düşürdüm. Yürü sonunu da biz öğreniyoruz. Aslında sonunda öğrenmeli. Gutorma yok bu zaten. Gutorma yok, değil mi? Öğreniyor, başka varyant yok. Dini varyantı moldum, neyme diyettiysen oradan bırakmadım. İncikip şu kâra geldim değil mi? O değil, ürüttüğün abinin değil, polyanlar, değil istemeli hadi. Hakikaten şu. Ana şu var ya. Ben ne mi diyecek böyle? Düşünüyordum ben diyecek böyle. Esası bir modumdan öğrenirdim. Kanaşını yani Türküş bilen halka tuvalı bir baskançaga minnim. Allah'ın doğamlı olsun, delegat yani. Dajan qowdatlar edin. Halifa şähertler birlik bir hormat koyup. Esasda hormat koymak. Hormatın bolmasa, syly hormatın bolmasa, sunwatda yol yok. Bidiräýärdim bunu. Şoňsy bidiremem. Inni tikkin. Ündü ne uklavurdun mu? Yok. Yağdırdın mı? Yok, kofe onu dinle öteceğim. Söyleme Ama kofe mekine mi diye. çay mı, Kofe kofe diye ne? Diye. Diye. Yok. Bir kofe değil. O saatte Diye kofe değil. çıkalaydı. Ver. Diye dinle. Ha, o. Etmedim değil mi? Ay yok ama fücüden attığını bir ver. Vallahi. Tema ilk haysiyana oklayan temanı. Men? Yok. Ben oklayan varım. Ne sen oklayansın arayan, men ýa-da. Men tema oklamsan şoň öwrensen ýa-da. Sen ne etsem oklayan, men sana sınaryan oklayan, şunu ya etmeli bizi. Men tema oklayan senaryo ýazýan da sen soň maňa oklayan senaryo bolýarmy? Baş okak göräýdi. Ýok boýnum ala. Şunun bilen ýa-da şu zatlary? Şu zatlar şunun bilen ýa-da şu? Ya doğru aýtdym haysiyana. Men Türküş men oklayan, sen Ýene wala senaryan bu ýazýan bolsa öýünden gelýär. Menden gelýär. ilk men temany oklayan. Sen ne etsem oklayan, sen maňa diňe plan firma, water diýip aýtjam, saçy suw firma, alanlaryň ýa haly firma, alanlar diýip aýtjam. Ben oklayan bir yo men aýdýan şunu suw jok. Ya elim şey etdiýän men oklayan. Ha? Elim näme şey etdiýän? Ay öwreşdirler. Aha. Endikleýär. Ha, Endikleýär. Şunu ýalak bolmaly. Ine şu suwne uýmaly. Ona innik. O men etsem oklayan. Duran tek temasynda men oklayan. Okla, han näme tema okudun şu açan, hay tema senki. Şu açan düşünemedim. Mün san radın, yıkaca teması minki diýäýdi bol. Di. Dikmen tutýan bolýar. Men bilemok. Soraw men berdim jogap eden alýan. Men deňle gulaşyp durun. Neme? Geç indik doğru.
İlk soru geçer. Boynun aldına. Geçindik doğru. Ey de. Aldırma da. Aldırma da. Doğru. Näme yalan söz doğru bürünmez diye. Şoğlu. Direktörler men suat temanı okudum yönü. Men bilip oturuyorum o tayda temanı Türk soklayanı yönü senaryanı aygulunga yani. Sebebi temanı bir oklamalı. Burada berdin mi ondan? Yok. Çıklat savaş berip koydun Yok mu? men istadım adamı. O için alınacak adam değil mi? Yok. Ne men suat bu saat sonra ögözan men sesini ögöz kertik. Ögözan tuğlama senaryo yazmanı içinin burada sözlerini doldurmanı öktü de. Men de tem oklayanı. Gece üstünmede dördümde cana diye. Yahtırdım eyten zanğı qarışcan ya saltasan yatı bilem oğa deyipler. Eni şu tadı etsok bilem filmim Maqsat Muradım Ögözan yazdı. Teman men oqlayan. Son için bilmedi ama temasam gerek, senaryo yanım gerek. Durmuşda baktım sen. Daha şükür abi. Kim adın yok? Daha şükür. Kim de adım yok. Asıl? Awa. Xuda şükür wagtly. Suda adım yok ya, suda atmana yeten yok diyorlar, zat bolyam durmuşda. Yok men ne yok. Daha şükür. Oğul. Durmuşda yitiren de adım. Durmuşda yitiren adam Dama böğrüngde öncü bolup durar, suda adı yitirdim ay. Bir edi zatlan bir yer bolup biliyor da. şöyle yakın dostum. Yitiren dostum var. Doğru anlaşılan. Yani başka da hatta yok. Ökünyen adam yok. Ya şu günüm ezem olsa, kakam olsa, başkalarım olsa. Ondan yankı alayıp bir halipalan yitiren de vah falan adını uğranaymarken. Vah düğün vurcan edip bir hali adan soraymarken değil ya. Ana onu yalı ökünül ya. Yönü yankı kıynayan adam şolur yitiren. Asıl ayol yitiren de adım. Yok. Suda adım ben pişman ediyorsun. Ya bu niye mi yitirdin yani? Wagtym bit. Dorsana bir gurlay, ne bir. Oğlum kapsın bitirdin ayağını. Hava arada atacağım. Yöne taptım son. Söyleme. Sinne pul vardı mı? Bade. Kıynanlar yansıdı mı? Kıynanlar yadı mı? Sinnaki. Çalaca yer o Almanra. Ha söyleme. Doğru kençinne. Niye deytirsin? İnstitutun kafeteryasında. Dur, institutun kafeteryada mı? Duran duran niye rahatsın? Da sen zaten alp o adamlar o yürüyen o. Tupağıta durardın institutun için. Neme? Ne şeray diyecek kolum oldu ya ne sen zaten almadılar ha bulma. Neme şerrayla mı gördün şu adet seni? Şu niye? Neme şerrayla mı gördün şu adet seni? Onu yalat diye mi oldu ya? Neme şerraylık ettim. Dur bir mıntık. Kesik Kesik koyuyor mu? Neme şerraylık ettim aydanı? Men şu niye şeray değil sen hiç kim Onu zaten almaya neme çılanmaya onu alsın zaten mi? Şerray da yorsam alsın. hiç kim ne misin? Alsın da soğusun. Ne bir zaten yatan o almaya mı onu? Neme için? Yani sen alacak mı? Hav alacak. İyi yok kadar alacak ay biledim. Verin kapsını. Hava. Üçüyle diyecek kim getirdi deyip içimden. İçinden Hava. Alacak onu. halal ol yanına ha. Hava. Hala o yank. Değildi ben atamam beni üçüyle. Ayonu içinden değil tamam olama ayonu bol yana gel. Bol yakan. Hava. Bas bitirin adın yok ha. Yok vaktim bitirdim desem 20 yaşımda benim vaktim biten vaktim yok. Onu mekte otur ben stüdyoydum bu adam okap diyorum. Eder süyügü onun ya durmuş meselesine aklattıra hiç şeydi vaktim bitmedi şu anda seninle. Şu adet sen ha. Siz ayda ne vaktin gider plat durun ne yapma? Yok yok. Sen melp yetişmendin daha şu adet seni. Vaktin bidirme senaryolarını ya vaktinden. Başka yani tüyü dipon tek. Ne yaşın var ha? 21 yaşadım ya var. Yumurta kalıyor. 40'da 50'de de attı. Tüyü için vaktin getiren ok gerek. Yanlış da diyemez var. O vaktin getirme o senaryolarını ya. Vallahi. Kaçan vaktim bitireyim ona? 50'de 60'da. Ay 40'dan sonra boş bu. Ay Vallahi bol vallahi. ne aman. Bol ya ne ama. Akıl uşun koyulsa da sen durmuşsun. Vallahi. Yok. Bol diye de şu ne akıl uşun yok diye böyle bu davalı başlar ettim o ara. Ben şermenle mi? Yok Ben davalaşar ya şermenle mi? Yok kofi ne şu koşu Şeker. isteyen. Ne şu kofi koşu isteyen Ben ya. kofi içemem. Şey abi yakınıyorum bakalım du. Şu elmalardan reklam etmeleri elini gidip duruyor. Elini git ya. Yani kofi ne aylık yani? O. Nasıl olsun? Allah'tan hiç tadını yitirmem. Durmuşta. Kârını da bitirmem, baktını da bitirmem, Allah'ın edildiğini da bitirmem.
hiç wagt yetmesin, durmuşda yılgırık gelin, durmuşda bagtly bolmak ýa-ni eride zat ýokdur. Ağa janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Şu gepleşikde aýdasyn gelýän zadyňyz aýtman alanladyňyz bar. Di. Şunu aýda melekenim goňjarlarna da öýde köp gurlap bize maý bermek diýdi. Bir bar aýyny aýtşyma seyretdiň häli. Näme zat? Onu aýtsak gelýdi mesel. Ha, böyle. Yok, bir diýjek zadym bar ýa-ni ýaly. Özüňe de sag bol, şeýle anam edip gepleşiňe çagyran üçin. Bize bu ýa-ni jaň edende de aýgul begenli. Şundan bir gepleşe çagyrýarlarmy diýip. Birinji gepleşiňmi? Menmi? Hawa. Yo, kiçikem gepleşe gatnaşýardym. Kiçikem. Meniň maşgalama zady. Ýöne bu wagt birinji. Sag bol, Okuwa girenimden soň. Okuwa girenimden soň. Sag bol, ömrüň uzak bolsun, işler üstünlük, täze filme başlanam, awra getirsin, şowluk getirsin. Diňe haýyrly işlere emmejen bile agyrlygyňy ýakyn ýola da ýene urýarak sag bolsun diýýär. Näme şeýle ekana döwletde şeýle gowy işler etýär. Şolam sakasyna hormatly arkadaşlar gahryman serdarymyz, şolam janlar sag bolsun, etýän işler elmydama rowaçyk. Köp sag bolupdyr kız. Aýgul, size de sag bolsun aýdyn, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bir sözüň soňunda kardeşlerine de goňarnaşdygyny aýdasyn gelýän, bu arzuwlaryňyzy ýerine ýetirip bilýäňiz. Enüş kamerasy degişde. Ejeme sag bolsun aýdýan ilki bilen men derejelere ýetiren üçin. Yok, man. Ejem jana sag bolsun aýdýan, ondan soň Halipam Türk Şahmuradow. Nädip bolsa durmuşda näil derejelere geljegimiz bilemzok. Moş durmuş bizi aýyrban biler, şu sunwatdan belki durmuş meselesi, belki men başga bir sunwat ýoluna gidip aýrylyp biler ýöne. Çöregen ýerimi ýadymdan çykarman hiç wagt elmydama şu sunwat älemine gelmegime sebäp bolan Türk Şahmuradow. Sag bolsun aýdýan. Tamam, size de köp sag bolsun aýdýan. Maňa da kommentariýada soraýarlar, goňjarlarna zarf sizin bir zadyňyzmy diýip menem kino sunwatynda Halipam diýen. Kino sunwatynda sizi Halipa hükmünde görýän. Sag bolsun, minnetdar. Size de sünlük işleňizde. Şu adam Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bize Halipa hükmünde ýol başçylyk etýän Murad Orazowa, Anyl Garajaýewa, Batyr Batyrowa köp sag bolsun aýdýan. Halipalam şolar. Malumlar. Hawa, malumlarymyz. Kän zat öwrenmäge dowam etýär. Bizem şular ýaly gowy ýurtda ýaşadýan, okumaga, döretmäge mümkinçilik berýän hormatly arkadaşlarymyza, gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Janlar sag bolsun, tutýan tutymly işler elmydama rowajaksyn. Köp sag bolun. Türküs Aýgul minnetdar, siň bir owadan arzuwlaryňyza birem goşulýar, ähli goňsalanyňyza topar bolup şeýledi. Şu gepleşigimiň ýakyndan ýardam berýär. Ýakyn ýol ýagatçylygyna da köp sag bolsun aýdýar. Durmuşda sunwatda ulustynlyklar arzuw edýän kiňde de hakykatdan men kiňden bir tekstlerden ýerrekden mertanýan kiňden aýuljan hem töwelemezgin sunwatym bir baskançagyny minnu baskançaň saň köperip dursun. O zatlar döredim. Halkam sizden izzet almadyň, lezzet alsyn. O lezzetli zadyňyz dogamly bolsun. Sanyňa sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Gepleşgen maksat awdiýet bir ýakyndan saltyrak montaj etse, tomoşaçylarymyzy YouTube kanalymda tomoşa edip bilersiňiz. Näsip bol. Sanyňa sag bolsun. Ehmanatan näşler edi-diýleşler, näme bir näçe dostlarymyz, kardeşlerimiz, dinleýijilerimiz haýyş etdiler. Şu ikisari jüwdi bir çagyraýyn şu hedil edip dinleýän tomoşaçylar näçe haýyşlanýy nazarda tutup şu näme geçmeli onu 20-nji sany elbetde Türk Şahmuradow şeýlede Aýgul Allanazarova bilen bilelikde ýazget. Elbetde ýazgy näme eýlerek bolan bolmagy mümkin, käbir soralar bermedik bolmagy mümkin, käbir jogaplar ýalňyşrak pikir edenen bolmagy mümkin. Gepleşip size pikiriňizi ýazýaňyz, bizim elbetde sizin pikiriňiz bilen hökmanlalaşar. Elbetde şular ýaly owadan dünýäni, owadan asmany, parahat ýurdy, dörejülikli, ırskally, bereketli ýurdy. Giňden tanadýan ýurtdaşlarymyz, hormatly arkadaşlar, gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Oy olam tutumly işler elmydama rowajlyklardan rowajlyga beslensin. 2026-njy ýyl ırskally, bereketli, dörejülikli 20 da baramyzda
Nidi bedenden baydamıp, batırda, sınıqatda qaynaq, joşup, bereket bilen baralyk mehribanda. Men sizi gowy görýän, siz meni gowy görýänsiniz. Öni aňyrdak operator Maqsad Abuzer Suat men halany. Sanatda bolun. O günü görüşýär.